Berqara dowutun täze ýamyň galkynşy döwründe ýokary sünnetlere eýe bolýan Dokmy Senaty ministriniň Balkan welaýatynyň magtumly itirabynaky tikin we ayakkap döwlet kärhanasy gysga wagtda tutuş ýurdumyzyň Dokmy Senatynyň öňde barjy kärhanalarynyň hatarına goşulmagy başardy. Arkadaly gahrman serdarymyzyň ähli uğurlardan gollaw ýardamlaryny duýup zähmet çekýän kärhananyň tikinçileri garaşsyz hemişelik bir tarap ýurdumyzyň ykdysady kuwatynyň ýokurlanmagyna goşun goşmak bilen birlikde owunlarjy zähmet üstünliklerini eýi bolýarlar. Bu ýerde Pähim Paýhasymany magtymly Praga ýylynyň geçen döwründe sarp edijileri ýetirilen ayakkap we tikin ölümleriniň ösüş tepkinleri epesi ýokurlany. Häzirki zamanyň iň bir kämil enjamlaryny üpjedilen kärhanada şu ýylyň başyndan bäri öndürilen ölümleriň möçleri 25 milyon 576 000 manda barabar boldy. Munyň özi ölümçiligiň ösüş tepkiniň 119 göterme çenli artanlygyňdan habar berýär. Kuwatly kärhananyň tikin we örme bölümlerinden anyp barýan işler hasa gonurjydyr. Şu ýylyň başyndan bäri bu ýerde çeperelli gelin gyzymyz dürli biçüli we ýaraşykly tikin örümleriniň 322.418-sini taýýarlama başardylar. Bu görkezji bilen bellenilmeýän mailnamanyň 187 göterim ýerine ýetirilendigini aňladýar. Kärhanada taýýarlanan ayakkap jüwütleriniň sany bolsa 36 000 barabar boldy. Ýedi watanymyzyň ykdysady kuwatynyň barha ýokurlanmagyna münasip goşun goşýan ussat tikinçiler, gahrman hadamyz hemde hormatly prezidentimiz arkadaly gahrman serdarymyza alkyş sözlerini aýdyp, şu günler hasa ruhyny zähmet çekýärler.